Martum Şahir rahmetullahi aleyh ştada bir awadan gurrun aýtdy. Ölümün hakkında musulmandığın bir hakikati ki şuun kun az yatlanýanda ölüm Qadim Türkmenin ödün naklet çıkarttır. Yani ölüm yatlamadık, ölüm yatlamadık kafirdir deyiptir de Türkmen. Ölüm yatlanmalı da musulmandığın. Çünkü dünyanın lezzetlerinden, dünyanın hay havasından, dünyanın bihut gurunlarından bir ulukan alqaliyanda ölüm şey. Peygamber sallam aydıptır. Mescidin arağında ikiden netihat beriyanda at koydum deyip. İkiden netihat beriyanda atma. Sen ağunka kulak atmasan, mollanka kulak atmasan, taksirinka kulak atmasan, dosunka kulak atmasan, hiç bir da kulak atmasan, ikiden netihat beriyanda atının arağında men koydum. Biri kepleye deyip. Biri keplemeye şun deyip. Biri keplep netihat beriye. Biri kepleme netihat beriye. Keplep netihat beriye ne mi? Kur'an deyip. Kur'an'ı okuymaklık gerek, fikir bilen, tedebbür bilen. Ve hâdâ kitâbun mübârekun enzelnâ. Allah tebarek ve teâlâ ne diye? Şu bir mübarek kitapçı Kur'an. Bir de Allah için indirdik nemeden süreyim? Liyeddebberu ayatihi. Tatlırsın ayetlerini oylanır yalak. Kur'an geliptir fikir etmeden süreyim. Kul innel mevtellezî tefirrûne min fe innehu mulâkîkum ثُمَّ تُرَدُّونَ إِلَى عَالِمِ الْغَيْبِ وَالشَّهَادَةِ فَيُنَبِّئُكُم بِمَا كُنتُمْ تَعْمَلُونَ. Akılda bir Hudaýyň bendesi vardı. Bay adam wagt geçti dünýeden gidenler her ayda Teherana giderdi. Neçe ýyl bolan wagt ölenler. Kimen ödüm baktıracak. Kalbini, zadyny hemden test ettirip. Kenäme uluk ýaşajakdan. İnşallah uluk ýaşasan adamlar. Emma Allah tebarek ve teala näme diye? Kul innel mevtellezî tefirrûne min ey Resulü Hudaý ümmetine innel mevtellezî bişek ol bir ölümü ki tefirrûne min siz şondan gaçýarsyňyz fe innehu mulâkîkum bişek şu ölümsiz mulakat edecek öd biziň iznimiz eýlen kedip ýa thumme turaddûne ilâ âlimil gaybi veş-şehâde soram zahir batın aşikar batyny bilip duran Allah garşysynda siz öwrüp eltilinjek ثُمَّ يُنَبِّئُكُم بِمَا كُنتُمْ تَعْمَلُونَ. Tamam etýän işleriniňde şol Allah maňa taňa habar berjek. Şeýtdiň diýip Allah. Ve şol ölüm musulmandygyň bir gün biziň başymyza geljek. Şoňa teýýarlyk tapmady. Maktumyň aýdandan ola ataýdy. Şahir rahmetullahi aleyh näme diýe? Adam ogly yatma gafil. Adam ogly yatma gafil. Turha daň atmazdan bir gün yigitlikle taat kılgın garrylyk yetmezden bir gün. Ene garrylyk bolandan sonra qarrılık bolansa etjek diýende etip bolanak. Qarrılık taat kıldırmaz, etjek diýende bolanak sonra. Qarrılık taat kıldırmaz, işin abastır bildirmez, felek ağladar güldürmez, sür döwran ötmezden bir gün bennäge eýleme kasty, hiç kim yamanlyk bolmasyn. Bennäge eýleme kasty, agyrtmagyn ýary dosty bir gün gelip ajal desi yakan tutmazdan bir gün kardeşlerin ağlap galar diye bir gün. Hemme kişi hemme ağlap kalacak musulmanların şoň başa gelecek. Kardeşlerin ağlap galar, yakaýyňsyz donasalar bir gün amanatyň alar, toba et, ötmezden bir gün bu dünýäge gelen geçer. Her kim geçecek musulmandyň. Bu dünýäge gelen geçer. Halaýyk ol meýdan yani ölümün ady şerbetinden içer. Bir ajdarha agdyny açar. Ajdarha diýip ýere diýe. Hemme adam ýuwdy otiş. Bir ajdarha agdyny açar. Wehmet ýutmazdan bir gün maşgulsen dünýäň oýnuna, girersen ýeriň goýnuna, ajal bendäniň boýnuna, gaýda görünmezden bir gün ajal bar sana awlar, galmazlar, şaho gedalar, haramdan gaçket hudalar, rusiya bolmazdan bir gün takly gıýbatdan diliňi, otdan bağlarlar eliňi, açylan täze gülüňi, Allah soldurmazdan bir gün bendäge etme hyýanat, barça kul taňryga raýat. Şondan taňyň hemme şu mahluklary Allah'ın raiyeti. El-halqa ya'lullah hadise geliyor. Allah Taala'nın şu tamam mahlukatları Allah Taala'nın eýni oglan uşagynyň hukmyny diýipdir. Bir adam sen şu bir adam taň oglan uşagyna ýaşlyk etse sen näder hoşuň gelýär? Eýni şu barym Allah Taala'nın yaradal mahluklarda Allah Taala oglan uşagynyň hukmyny bilemezler. Allah Taala oglan uşagy kemmetden paklar. Ýöne şu barym Allah Taala'nın şonuň hukmyna Onum näme etmeli? İnki Allah Taala'nın söýgüli bende näme? Şu Allah'ın bendelerini ýagşylyk etýän. Hazreti Davud aleyhisselam diýipdir diýe bir wagt, "Ya Rabbi Allah, men sana beter ýakynlatyň diýe. Men sana ýakyn bende bolasym diýe." Allah tebarek we taala Davud aleyhisselam aýtdy diýe ki, "Sen beň bendelemi?
Men bendele bana yakildir. Namaza gelmeleri namaza getir. Namaz cemaate gelmeleri namaz cemaate getir. Men bendele bana yakildir, sen bana yakil bolardın dedi. Bendäge etme hıyanat. Barça kul Tanrıga raiyat. Bu sözde bar hadis ayet fehmeyle ölmezden bir gün tür sahar Tanrıga yığla. Hak deyip yüreğini dağla. Tövbe yufun. Mühkem bağla. Kabrına girmeden bir gün. Maktumuli doğru söyle. Ömrün gelip geçer beyle. Zinhar yaş ölüyün sila. Yaşın başın göre girmeden bir gün ya Müslüman doğun. O zaman şu taydan var. Ödümüz hanımada da. Şu an öydeki edafa harçlar, bihut zaylar, bihut gerekke var ahim var. Harcatlar hemmeti näme için bolugly? Şu ölüm yatdan çıkıyor. O zaman şu ölümü öyde yatlamak gerek Müslümanlığın. Öyde dinin tälimi bolmaklığı gerek inşallah taala.